Salam qadirli vatandaşlar, salam mehrbani illeşler, salam sapara qowmiýat eýleňiz. Salam, oğulnur, oğumusunuz. Hoş. İyileşler, salam. Buyur, Salam, salam. oğlum. Näme şuň bir gurrun edeliň diýäs. Siz bilen şu 1920-nji ýyl, 30-njy ýyl aralykda, 33-nji ýyl, 35-nji ýyl şol aralykly Galadomor barady. Ýanky ýürütülişdirilen açlyk barady. Ýanky öňkü Soýuz respublikalary var. Ukraina Hı. var, Kazakystan var, belki nimede Belarusiýada şoňa girýändir. Ýanky köp graniçde diýen respublikalary bar da ortiýet bilen Hı hı. öňkü şu Sovet Soýuzy esasy roly inisiatiwan öz eline alyn diýip aýtsak ýalňyşmazmy kak diýen şu territoriýany ekspansiýa etmeklik baradaky planlary şu Russiýanyň öňkü Russiýa ýanky Russiýanyň öz eline alan ýanky inisiatiwany ekspansiýa etmek barada ýürütülişdirilip edilen, planlaşdyrylyp edilen gaty bir globalny bir ýanky plan diýsegem bolýar. O katı var Atlyk şey. giňden Öyle. giňden ödem wagşy hem giňden şeýle alınıp barılan, ýürütülişdirilip, plan gurulan, kitaplar ýazylan bu barada Orta Aziýany albak barada, ýanky ekspansiýa etmek barada, Kavkaz respublikalary, onuň Ukraina, Belarusiýa, Moldawiýa, Pribaltika respublikalary ýöne esasy biziň bilýän adymyz taryhdan Galadomor ýanky Ukraina milletini ýürütülişdirilip, ýürütülip gyrmak planlaşdyrylan. Ine biziň şu zatlary innini bilýärse, öňler gidlenýän ekeni, soň her respublika ýanky SNG döwletleri öz başdak bolandan her kim arhivlere girip dokumental filmler ýa kitaplar ýazyp bu barada halkyň gözüni açmak üçin köp işler edipdirler. Inni o şu zatlar barada Türkmenistan'dan hiç kimden tez çykmady, emma biz rus dilini bilemezsoň başga respublikalaryň çykaran dokumental filmlerini görüp bilýäs, kitaplarını okap bilýäs. Ine Kazakystan edilen Galadomor barada 30-njy ýyl, 32-nji ýyl aralyklarynda bolan ýürütülişdirilen şol milletleri ýok edip sürgüne iýerilip, açlykdan ýürütülip, elinden iň soňkuja ýanky dänesinem alyp Russiýa tarapa urodýarlar halkynam açgyryp şeý diýem açlyk döredip adamlar gyrlan soň köpüsine göçürme diýerler. Göçürýärler. Göç edýärler-de şol ýolla ölenem kän barpmy uğratlan ýere ýarty baran ýarty barmadyk. Onuň öz ýerini, öz owalaryna oturup ýaşap oturanlarym barda. Olaram açlykdan gyrylyp şol boşadylan ýerlere de Russiýanyň halkyny, Rus milletlerini sürgün edýärler, göçürýärler. Şo ýanky ekspansiýanyň ikinci etapy, ikinci tapgyry. İlki açlıktan öldürýärler, adamlar göçürýärler, boşatylan owalary, Yer boşa diýerler. yer edýärler. Ondan soň milletini göçürme edýärler, göçme edýärler, şo taýlary giňel diýerler, şeý diýem. Ýanky bu Galadomor diýen ýanky film bar, dokumental film. Bunun saparagy biz şu videoň aşagyna link görünüşine goýarys. Bäriken goýup bilmeýäs. O filmi tutuşlaryny görüp bilerler ýaly. Bizim watandaşlarymyz hökman görsünler. Ine şo barada birazjyk gurrun edeliň. Siz gurrun edip oturýan men şo suratlarym şu tak paýlaşyp bilsem paýlaşaýyn. Sizinle söz bereýin, aýdy beriň ony. O bor deme ne olýar. Faşizm diýip bir zat bana media dünýä köpden bäri tanadyp ýöde. Faşizm, komünizm, raşizm, ne soňky çykan neme raşizmdir.
Soňam bulara gaty meňdeş bolmasa da ýene de din nemeti vardır. Dinin esasında döwlet dolandyrmak diýen ýaly din döwletiň başyna geçen yerler vardır. Şo taýlan hemmejesine bir meňdeş bir zatlar vardır. Ýa-ni vlast diýilýär orşu. Hökümü elinde saklaması üçin yani halkı yani düşünce beyin nemetine manipüle edip beynini yıkap yuğup o hükmü ellerinde saklamalı. O da udok saklanıp bilir yalak. Şu tay korku mekanizmi salyalar. Onun adamlar yani cemiyet korkuyun aslında şeydip yaşayalar, yaşatmalı. Bu sistem o tayda yani öğünlerini ne hile propaganda etselerim, düşündürselerim. Yani halkın, vatanın teydatına hiç zat edip olmayacağını yani çok üstüne bir yapıyorlar. Yani adat değil millet, cemiyet ya halk hiç zat iyiliği yaradıp, döredip bilyenlerdir. O ne 20. 21. asırlarda belli olup başladı. Hani bir Sovyet demesinde. Yani biz Sovyet adamları yani şu aylık sistema şunu siyasi baha vermeyen yönü yıkılır danin onun iyidinden onun adını ütkü dörtten düzölük gider değilen yalak bir post-Sovyet sindromu var da. Onu biz yani post-Sovyet sindromu dedik. Şunu doğru siyasi, tarihi baha verilmeyen şu beladan dinip olmayacağını yine şunlar biz hatem açık düşünüyoruz. Sebebi bu düğüne yetem yok da. Şunun için biz ne lüstrasya meselelerini 3 yıldan beri en yukarı yemede koyanlar. Şu post-Sovyet devletleri yani lüstrasya meselesini düğüplü köküyle yetmese sonra bolup geçen daha tarihin emelerine tiyatı baka yani şunun yüzünün ne hilektiğini, ne emediğini halk bundan sonra yaşayacak halk çoğu düşünmese şu da attın deyinip bolunu oken. Yani biz şunu post-Sovyet adamları olup ninni düşünüyoruz da şunun düğüyle yani lüstrasya geçmeyen lüstrasya demek şu tarihi deme tarihin bilen yüzleşmek demek büyük manası şudur. O ne hem olupdur, ne hem için olupdur. O bu zatları ne hem için ediptirler. Buradan vefidi için eden olmalı. Bu ne hem edini düşünmek için ne şu zatları geçirmeden bu kaytarın yanlığını yine şu an biz Ukrayna'da görüyoruz. Ukrayna'daki demen adi raşizm. Bu da faşizm. Hiç birbirinden ütköçükler yoktur. Yani komünizm faşizmden kovu diğerler yok. Mümkün derler. Yani komünizmin öldüren adamsı 100 milyonlardan geçendir. O lagerlerde bolyan dağıtları onun yani boyun etme için. O da perde arkasındadır. Halkın doğunluğu, doğutluğu diye de. Kırılan demen tani sacağı yoktur. Türkmenistan'da da şu kalada morlun hem de bolon kırılanım. O bizim adamlarımızın yetkisi katı kendir. Belki de Kazakistan'ınkinden kendir. İla tanrı demeden de biz tanrı oyuncu ad olup bilir. Ukrayna'dan ad olup bilir. Sorun yönü yani prezident demesinde o şolong hiç yerinden kim olmalı ağır olmadı. Sebebi Türkmen'in şu gözünün odunu alınmasa bu milleti yani smirit değil ya da ortalığın emesinde yani boyun etmek Ankara değerlerini bunlar yani tarihimizi kovulayalar ne biz şu atlara yani post-Sovyet adamları
doğru düşünüp bilen oklarda şu Sovet Soyuzu yıkıldı. Bilemem demokrat olur deyip deme diyorlardı. Yok, bu böyle bu olması mümkün değil. Dini ne şu at görküyor da biz onu olmadık ne Türkmenistan'ın Komünist Partisi'nin bir uğruna Demokratik Parti oldu da. Kabin yeme yığına girdiler. Komünist olup o demokrat durum çıktılar. Bir nemedi. Bu yani adını yani fasadını ütködünün ulen bu da atlar ütkömeceği yine praktike worköldu da şu at ne ortadan Ukrayna'da etip görün demeti bu da atlar açaçanla öyle yani yetkin kanını gidleyendirler ne Ukrayna'da olan Galatamor'u ortaya şuna çennem yani kabul edenlerler. Ya, ne yapıyor kabul edilen o? Bolmotu diye de. O bolon da adını ne bolmot diye. Ya, hem tarihine mi korkut bu. Ya Kazakistan'la düğünden bolmotu diyorlar. Ya Kazakistan'ı ölün adamın kanı Kazakların 60% yani yok edildi de. Bir bölüm yani göçüp gitti. Yerine varyançlar olan bir artı nemeden. Kıtay'a geçtiler. Kıtay'dan Pakistan'a geçtiler. Pakistan'dan Türkiye'ye geçtiler. Ne, şu kadaklan öz dillerinden kendi beyanatlar vardır. Kırgınçılık katı ayrınç derecede olun. Bu yani faşizmden üytköşük hiçbir zat yoktur. Sonu izm bilen otoryan nemelen rejimler dine adamdan korkusunun aslında da yani adaletli olacak olsa adalet kanunla geliyor şeyler. O kanunun üstünlüğü olmadık yerde adalet bolup bilmeyeceği emmek şemali mi? Yok güç olmalı ya da gücün üstünlüğü olmalı. O gücün üstünlüğü olunca boyun eğmeyenleri öldürmeli oluyor. Olmasa ne Ukrayna artık olup bilecek yer derler. Ukrayna'nın ne deme teritoriyasını ödün bileyen oğlu benim o bileyen kendi yazdım Sovet Soyuzu'nun yani harmoni yani Ritnitsa değil ya da Ukrayna o çöp sokun yerinden böyle hem mi adam bitti ya buğday beylek değerli demeleri Hazır ne değil bölbaşı. o o öyle teritoriyasım giyin o Çernozem değil ya da yani o musun imkan yani verimli toprak diye yerler vardır Floryalak. Yani şu tayda yani Floryalak ağaçlık Floryalak hiç iyili. Yani yemeli usulü etmesen mümküncülüğü yok da. Şu tayda kurokçuluk olanına da son ödünü yetken giden deryalar var. Taş doğru derya, köl, o üstünden yani yok oradan bir yağıp doğru. Cennet yağlak yerler o tayda. O yeke Ukrayna'nın değil, Ukrayna dünyanın bir nesi devletini ya buğday, çörek bilen üçün ediyor. Şu adam şunlarla. Son bir böyle olan şu at ortaya ne? Kuban diyen yerleri vardır. Ortlu. Rostov, Taganrog, yani Kuban, Krasnodar demeler vardır. Ukrayna'dır şöyle hem bize. Şu taylarım ne şu yani Ritnitsa değil ya da ortadan değerli öndüren demesinin esasın emeleridir şu tayları. O tayları ben kat belet oluyor ben Krasnodar krayda Sevre Kavkaz ki vayen okruk diye şu tayda ullu ettim. Hem benemesini kat oğul yani. Şu taylarım ne ortadan yerleri değil aslında. Şu intervent edip alan yerleri. Yani Severin Kavkaz değil yani. Severin Kavkaz'ı boyun etmek için 100 yıl uğraş oluyor da. Yani Kavkaz'ı boyun eğdirmek için ortaya dinlemesini. O Lermontov'un dağın koşkuları vardır. Ne? Peçoğursk'ta zaten demedilen demeleri. Dinle kan bilen, ne? Floryalık bir bilen.
Orsun eli katıganlıdır. O bizim ne ortaya bu devletlerim demeder. Ortaya bu da adın huğununu tölötmeli. Genosidin bakasını o biz predivid etmeli. Yani ıhlan etmeli. Bu yönü böyle geçik gitmeliyle zatıyor var. Yedenin arkanda. O etmediğin önünde diyen bir neme öğrenişiptirler de bulur. Hiç daha da yani neticesinde cevap veren okullarda. Bollu diyen bir şu türmelerde olyada şunun heyetleri yani devlet dolanmış demesem şu türmelerdeki durmuşun heyeti var. Şol oraya heyeti vardır şunu. Demet korkuyun atağına nemetmelle taklamalı ne türme girip çıkanları var orada de tabi Sovyet dövrünü şolon bir yürütü bir sistem vardır. Ne bizim başına gelip böyle şu ziyaret sisteman bir tüzlük bilme sistemi yönü başına da edil şu sistemi öyle işleyendir. Men güçlü bana burada detsen ne şey derim ya. Ya ben şunu sana et dedim şunu etmesem o sen çağağını uğurlar ya öldürür. O öyünü yakar ya yine burada attı. Şöyle oraya rahat ayıp böyle hiç şekliyen demeler yok. Ne Putin'im sol demen demesi bu Sovyet Soyuzu'nun döremesem sol demeden başlayan ya Oktyabrsky revolüsyonu doğru analiz etseniz ben diski demen demesi şu devamı Piotr Birinci'nin demesinden başlasan şunun alaktı. Vahşi demen. Böyle ayakta durmanın büyük sebebi birinciden propaganda yalan yani dik aşağı uğurlan realist yani hakikatin tersi. Näme diyen bolsa şol tersini pikir etmeliler. Ort bilen gürleşeňde de işeden de şular bir zady düşünýän bolsa diýmek şol tersini isleýärler diýen ýalak näme netije gelýändir. Bir aýlans da ol men şulary gaty beletde men ýani Peterburgyň iň mewjudlaryny ýerleri şu taýlarda men kän ýani iş edýärdi. Teknik alýardyk, buna alýardyk. Öýler çağırýarlar käwagtlar. Bular yani türmede urki diýerler de. Urka. Urka bolany näme türkmençe men şoň terjimetini tapamok. Şolar ýalak bularda näme ýokdur. Yani güç bilen. O men güýçlü tenen boyun bolmaly da. No. Ne dünýäň biz Azerbaycan, Türkmenistan, Türkiye yani Türkmenistan gazyny Türkiýeň üstünden Ýewropa aktyrmak baradaki tuşuşlaryň ýydynyň ortalaň reaksiýasyny gurrun etdik de dünkü dememizde, yetmişimizde. Ettirmek diye. Yani onu sen kim diyen adam yok da. Yani onu deyip bilen adam yok. Sebebi korkuyorlar. Ya da şolun öz koyun adamları. Yani Türkmenistan şonalak bir diyen olsa şovat cevap vermez. Yani şuna sen bunu ayın ne açasın? 16'sı mı? Ya, cevap yoktur. Ne hemşi? Ha. Bu cevap verip bilmeyen oradan otayda oturma hakkın yok. Yani onu da düşünen oklar bizim Türkmenimiz. Sen otayık baranda şu devletin bekliğini koruyacak bir var ya. Hı? O yani Türkmenin kahveni, neftini, yargısını Avrupa yani, kuvvaka verilen bağlar. Stabil bağlar. Garantin bağlar. O, sen bekliğini de görünüp dur. Şu bekliğini bolon soň yani Türkiye, Azerbaycan, o Türkmenistan üç ol çotayda duruş. Özüňden tuğ dediýän. Ýöne o da yani gubernator ödüm, Astrahan gubernatory. Yani Kurban Gulyň ya da oğlunun derejesindäki adam diýip düşünýärler de ortlar. Bütün demek Türkmenistan ortaýa bir guberniyeti.
Onu nähilek perde çekenlerine de fak yani işe gerek ne şolur yalak ýagdaý. Biz şol atları yani bizim cemiyetimiz düşünmeli, pikir etmeli, o netice çıkarmalı. Onun depki diye de karşılık korkulmalı bu atlar. Yöntemini çıkarman o geçer de ne der de o atlar geçeyenem değerler. O düzeleyenem değerler. Yani görmüyorsun da. Mene şu nemede görüyen de atlım şeylere oluyor. Ben soru versen ben cevap vereyim. Ha ne şu wagtky şu Galadamor wagtyndaky ýanky ýaş çağalan gözüniň öňünde galan ýanky hakydatyna galan hadiseler bar da şonu gurrun berýärler şu filmde şu videoň aşagyna linkini goýarsan özüm Aylığın benim bilmediğim şeyler aýylan şol kanibalizm barada aýdyp berýärler-de sağlarını yerler o. ony ýüregi nemere adamlarken görmesinler diýen mene şol ýüregi gowşak adamlar ýaş çağalar görmeliler. Ene şolar ýaly zatlar gurrun berýärler arhivlerdäki adamlaryň öz aýdan sözünden ýazylan ýanky arhivden bölek ýanky videolarda goýulan nemeler bar, dokumentler bar. Ýene şo ýerde aýdýarlar 3 tane biriniň 3 tane gyýjady bar eken 2 ýaşynyň 7 ýaşynyň çenini şola ikisini kesip inni bölekläp gadan atyşyny görkezýär diýdi. Görýär çağaly ile iki tane çağasy. Soň ikincisini kesýär. Wol üçüncüsi ulgydy da 7 ýaşynda bolmaly. Olam ona gerek geljegini bilýär. Gerek geljegini bilýär da meni ýijek dälliýär. Öz jigitiniň etini ýijek dälliýär. Şular ýaly wagşylyk eden şu Rossiya imperiýasy diýip aýdyn imperiýa kawıçkan içinde. Şular ýaly wagşylyk eden toň şonuň şo wagşylygyň üstüne döreden hökümeti şo hökümetine nädip sen insaply ýaşasyň gelýär. Mene özüme gaty tarapdar şu özümüz öz başdaklyk bolalymyz bäri bir taraplyk bolalymyz bäri mene şu ortadan arany açylmady gaty şat diýsen emolya tebabi şolar ýaly döwletde ýaşapdyr owarlar köp zatdan habarymyz ýok bilmändir. Beyin yıkılıyor. Yani propagandanın nemesi tesiri katı olurlar. Onu propaganda dik geçmeliler. O adamın beynini yuvarlar kovud. Ha o gatı aýylganç bul neme diýen dağıtlar bolan dağıtlar şol adamlaryň haram öldürüpdirler de haram köpüsini 8 milyon 10 milyon Ukrainadan haram öldürülen açlykdan öldürülen adamlaryň sany soň gelip ýanky hepde de bir gezek gelip öýme aýlanyp ölen baý bolsa ýükläp arabasyna atyň ýydyna araba bardy. Araba ýükläp girýän bolny sağ tarapynda o taýda bir ýatyr diýe maşgala çilenlerdir de 4-5 tane adam bolsa o taýda bir ýatyr diýe ölü onu ýükleýär bu taýda bir ýatyr pejiň üstüne bir ýatyr diýe olar ýükleýärler birem canly diýe de canly tek ölmändir ýükläp sen men dordun aýdýar diýe nire alyp barýaň diýe onuň sen bugün ölmeseň mer tirölýäň soň sen üçin bir ýitelek gelip göreýinmi barır sen ýükläp ekidin soň baraň soň barır tirölýäň sen niýemiste diri adam ekidýärler ullakan çukur galyp şo çukura dünýäni kenner edil pişik it ölen ýaly dünýäni kenner adamyň janynyň hiç bakatynyň ýokdugy tabiat saýudynyň gözüniň öňünde şol adam zadyň janynyň hiçlik bakatynyň ýokdugy ene şu 33-nji ýyllarda görkezdirdi Stalin. Yo şunu seni şonalak. Yani o dowam edip gelýär ha o. Yani Ukraina urşunu görkezdirler ene şu dokumentalny goýjak filmde bir adamlar iýderleseler de şo diýilýän ýanky
historikler var, tarihçiler. Şolaryň diýen interwýularyň aýdýan zatlar interwýudaky. Üns berip dinleýän bolyn, şu wagt indi Türkmenistanyna edilýän yasama näme iskustyny döredilýän aşlyklar bar ne Türkmenistanyna. Yo. Halk bol ýaşanyga. Hmm. Halk aç. Aç olan üçin daşerlikleri çykýarlar. Ýani näme migrant bolup işçi zähmet ýani 5 manat gazanýan zähmet çekip ýörler-de. Şolar ýürüýti iskustyny döredilýär. Yo. Iskustyny edilipdir. Indi şol filmi görseňiz hemme da düşünükli aýaýdyň bolyp durýar. Indi şol wagt Staliniň döreden ýani aşlygy bar. Yürütülüp edilen Ukraina'da da Kanada halkı boyun eğmek için boyun eğmek için yine bu diye halk ozgolan turzmaz ýaly yürütüp boyun egdirmek için açlık döredýärler. Şeýsek boyun bolarlar diýip. Boyun bolup gitjek ýeri ýok, aç halk. Bir-birini ip ýörler. Bir ýykylyp ýykylmanka tutup baryp alyp ýýärler diýe öýüne gidip. Yani diri alana da yani 100 gram çörek verip İslam zadını ettirip biliyedi. Ana. Ana şu an Türkmenistan'da bolup göründü hatta birini yani öldürdük de öldürdü. O ediliyordu. Yani biz o türmeler var da gurrun ettik yani Türkmenistan'da. O. Yani şu Türkmen oğlunlar da şolara yani yaşmanıt beriyendirler kovdurmuş. Yeme diyendirler, gürkü diyendirler uzunu ya bir kıratını, nemesini. Olağım ne geçimi, kazancı onun ya kırıp göründür. Öyledir. Biz Türkmenistan'da öyle siz bilmedim yaş olup neme diyen bu zatları görün olmadığımız mümkün kârdiler vardır Türkmenistan'da. Yok kâr dağlardan tuğu kârdın nemesi bilen asaktan çekken ekenlerde. Şu at yok. Çağı kalk bizim 4-5 taneni görüp tuğumuz gelýärdi. Şu tuğlarını tuğu düşünýärdik şu Garadamak nemesinin kalkoz boldy da. Şu töwereklerini kârdın nemeleri geçýärdi. Şu taýda tuğu düşýärdik çağı kalk. Şu kârdiler yani Türkmenistan gıllar var ýa-da dağdır. Bir gapdalyň. Şu taýyk barýançada kärdi bardyr. Aşağı yani suwy şu kärdiler bilen çekýärdi. Şu kärdileň gaty köpüsinde nüňlerçe adam bardyr. Şolong cesetleri yatanlar şu kärdilerde. Onu kärdi tekilýärler, embe diýerler onu. Vesselam. O kärdilerim gaty çuň 10 metrlisen bar, 20 metrlisen bar, belki de ondan känem bar bolmagy mümkin. Yani Türkmenistan'da tarihimiz bilen yüzleşmene entek cesaret ediyen cemiyetimiz yok. Kıyınırsa ne şunu biz yüzleşmen tarih bilen yüzleşmen biz bir kâde cemiyeti kurmamız gatı kıyın olur. Kursam yani fundamenti mekan ya berk bolmaz çaykantron neme olur. Onu düşünmemiz gatı önemlidir bu zatlara. Yani şunu düşündürmeyecek olup yani diyen bu balığını yırtayan nemelerimiz kendir. Gatı kendir ve şolar yon beyni yıkalan şu devşirme değil ya da yani o dinden bu dine geçirilen adamlara devşirme değil ya da. Yani o anamdan bu anama geçirilen de şu devşirilen demeler şolun öğüdlerine bir elbette olayan kendine. Bizim köp Türkmenlerimiz vardır. Abrusevçi deyilyendir. Şolun ors olma demeti ortlardan hat büyüşülür. Yani ortam şolları kabul eden ok aslında. Yani kişi dillen veya da demedi yerlerde. Yani ulanma için demedi yerler. Ulanıyorlar da. Bu imperyan oyunları katı kendir. İçine Talyanlar
Yine Türkmenistan'da Tayvan diye bir yer vardır. Eşitip bilmedim. Dağdadır. Yani nohur oğullarının tövereklerini beherdenin yok orasında. O dağın emesinde. Şu tayda e, ortlar vardır. Göçürdük getirilen ortlar. Hmm, Malakan niye yerler öydem çoğun deme. Yine bizim yemeğimiz vardı. Kosagara Pro'nun birinci başlığı vardı. Neme kabiliyeti şu an dilimi uzunlu. Yaratma şu aydan şu yani Türkmençe de vuruluyordu. Malakandır şu tayik Ort padişahı dövründe göçürüp getirilen Hmm. onun yani Ortun adamları şolar. Neyle kuruldu dili nemeti onun kuşkuda Yekaterinan yadigarlığı vardır. Ullokan yani kaç yani kres dili de kuşkuda. Bizim Türkmenimiz yani Cüneyt Kan'a ya da Sarca Bağ'a heykellik geneldir. Yani şu Yekaterina bu dikenlemez durandır. Şu adam durandır. Yani bizim milli nemelerimiz ya depelenip şeyler neme yağdaya getirilen ne? Yani milletin nemesini korumalıdır deyilen düşünce de kaldırmanırlar da. Sıyırıp, yuup taşlaptırlar da. Ne bolmasa ne kuşku ne men Angliýanda doğdum da kalayım or kuşku ikisi. Yani şu oğudur. Ne şu tayda şu kriyat şunam durandır. Öyle yıllarda boyuyandırlar, rekleyandırlar, temizleyandırlar. O şu tayda da bir topar orta yaşap göründür. Şu adam yaşap göründür. O yaşap görün ortalar bilen bizim davamız dememiz yok bolunyor onu. Yani Timurluları var da şu ya imperiyan Timurlu vardır. Şunu ya yok etmesen yani içinden çıkıp gidenlerdir. Yani o Timurluların yeni biri yani ort mektepleridir. Ee, yani şu devletlerin içine dil bilen yiyiliyede dili, medeniyeti, sunwatu yine şu an ben statları bilen içine giriyor. O seni şon bilen yani köprü oraya da ten bilen. Tamam içine giriyor. Onun şu an yine tinak görün. Orta Türkmenistan'da ya da Kazakistan'da ya da Azerbaycan'da tapağı yok. Özbekistan'da olsun, Kırgızistan'da olsun. Ort mektepleri yapacak değil, ortadan reaktörünü seyredip koyuyor. Hı hı. Yönü diyeyim şunu. Etten rahat kovuyor. Yönü şunu abivi detse. Ne Latviya tarap hücum ediyor. Bizim işimiz Aha. olmasın. Bizim öz yurdumuz ayratin. O dilimiz var, devlet dilimiz var. Özümüz İslam'da edecek. İslam pamitliğimizi koyacak. İslam pamitliğimizi ayıracak. Ya o ne hil bizim işimiz olmasın. Birinci salav yok çık ya. O ne hil bizim işimiz olmasın. Tamam. Bu bizim yerlerimiz, bizim ata-babalarımızın yerleri diye. Şimdi şu yerde 90. yılı, 91. yılı her respublika ayratin oldu da. Neyse para şu sözünüzü aldığınızda şutaydı ben Putin şunun son 1999 yılda geldi de ayagrağına. O prezident olup. Şonuna diyen sözleri var. Şu ada çennem ahmır edip gediye. Şu ahmır edip bir kendine prezident olyança şu Sovet Soyuzu'nun yıkılanına. Şoň bir sözleri var. Şonu dinle desin böyle. Yani Ha, ben sürüp dinlen diyen adını. Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Ne gördünüz değil mi? o. Ne diyen adı. Şimdi Ya şonun bunu nerem? gidip bir nokta. Evet, Aha. düşünmeyen adam için, düşünmeyen için, Günay'dan da düşünen nokta. Şimdi şonun merem helak olup ne onun üstüne bir hücum ediyor Gruziyanın üstüne. O Pridnestrovyan'ı ödüne tarap etti. Öz adamlarını koydu içine. Pridnestrovya hadir Moldova bilen iki O, bölüktür. İki bölük. o.
O. Ona da paçinyatsa denok, buna da Putin näme diýse şoň öz adamlar oturan soň näme diýse şoň kuluk. Onuň O. aklys geçirýärler milletin özüne sorýarlar. Putin gowy diýe. Ha o Putin'in edýän biz Putin'i za diýe uruşsunlar diýe Ukrainary öldürmeli bolsa nemeler diýe natsistler wa bolsa öldürsünler diýe. Ine şoň ýaly pikiri. Olaram wars programmany görýän bolmalylar. O. Çeçen näme etdiler? O. Bütün özlerine baktıryp koydular. Indi Ukrainany şol görüşmedi ýaly tarihden bilişmedi ýaly 33-njy ýyla çenni ana adam maryny gyryp näme etdiler. Aýynny ýene ikilenji gerek başladylar. Näme üçin sebäbi Ukraina gowy ýaşaýar. Ya o ödem gıytka wagtda ortadan kän öňüne geçdi. Ha, özüni tutdy. Ähli zatlar Ýewropeýski teknikalaryna çenni, telewizorlaryna çenni, Halka madat ýan maşinlaryna çenni. Ýöne ortadan halky garyp ýaşan soň şu zatlara nemede Putin gireş döreddir Yigreş döredi näçe ýyldan bäri ona Ukrainlarda natsistler var. Ine Ukrainlarda Bander'in adamları var. Ana biziň rus dilimizi gysýalar, biziň mekteplerimizi gysýalar, rus kitaplaryny ýok edýärler, çağalary ösdür. Nerden geldi o taýyk gortlar? Doğru. Doğru. 33-nji ýylara çenni ýerde gort ýokdy da. Nerden geldi o taýyk gortlar? Öyle ne Ortaýatda Ukrayn mektebi var mı? Ya Türkmen mektebi var mı Ortaýatyň içinde? Ya Kazak mektebi var mı? Ana soru. O taýda ýok bolsa burada näme bolmaly? Men misal üçin şu wagt täze Türkmenistan gurulsa, Türkmenistanda orta mektepleri barda. Ortaýatda Türkmen mektebi, näçe Türkmen mektebi bolsa, men şonça da orta mektebi açyp biler. Gadagam şeýdik goýmaly. O beýleklerim şeýdik goýmaly. Taraplayın olsun niýangyzy. Yani özüme dogonluk gatnaşygy bir millet näme biziň hiç bir nämämiz ýok diýmeli. Arabna pravya näme diýip onuň erteklerini bir dinlemeli. Taňa bolýan näme maňa bolanok. Maňa bolýan näme taňa bolanok. Normal gatnaşyk ne şeýle urulýandyr, başgaça urulanok. O sen güýçli bolan soň men tesim çykarmalylar. O näle adalatlyk bolýar. Yani Türkmenistan'ın gazy barada da. Yani açık aýdýarlar da, bunu gidläp duranoklar. O geçirmez diýär. Xitay'a tat, Hindistan'a tat, bidalar diye. Yani Avrupa gitmedi. O taýda da siýasat yapacaklar. Avrupa üşemeli, soğuk, çökmeli, halk ayağa almalı. Siýasatın nemesini güýçlendirýär da elini. Şonu etjek bolýar. Yani sen Baltik denizinde iki linia geçirdiler de. Onu yarıma mördüler. Ekologa näme boldy? Baltik denizi hiç tat bulunamagan. Karadenizden iki tane turbo geçirdiler. Taňa bolýar danyn onu haýlap garawy Türkmene bolanok. O Türkmen sen kulun däl, yemeň däl, ne şu wagtky apsalna näme tereden de resmi nemedi. Öz başda bir döwlet. O malyny isle taga satar, isle soro satar. Sen näme iş? Biz sen gadyny Baltika denizinden geçirmesin diýem de o. Döwletlerin diýen o. Sen näme üçin beýleklere pätkel bermeli? Sen kim? O gatenki däl, ýurt tenki däl, satyljak yer sen näl? O Ýewropa diýer. Sen näme işiň bar? O biziň interesimiz bar diýer. Sen interesiň bolýan bolsa mene interesim bar? Biz Astrahan Ortaýatyň yeri däl. Biziň interesimiz şu taýdan başlasa sen näme etjek? Ortaýada diýetdi. Astrahan, Dagestan, neme bar? Katpiyaka nemeleri var da. Şolun biri Ortaýa. Bizene Demirgal Kavkady Ortaýatdan aýyrmaly, kömek etjek şu Kavkady nemelerine.
O bizim milli iktisadi behbidim düşür. Dip bilete biz. O diýmelem, ortun sen şey diýen bolsaň, enne Siriýede men ýa siyasi, iqtisadi interesim var dip otayda bombalap ýörsün de. Biz näme üçin onu edip bilmeliler? Ha? O gel otur gurlaşöli. O sen onu diýen bolsaň menem bunu etmeli. O sen atymly bombaň bar, şoň üçin men gorkmaly. O ýetim menne de bolar onu beýle bolsa. O sen gorkmaly bolsaň. O bulun hiç bir yani adil ya da imtihanlık nemesi yok da. Bu da Ankıra'da Piotr birinciden geliyor. Ankıra'dan ver. Bir taraplayın. Bir taraflayın. Yine ekspansiyon üstüne kurulan bir imperiya. Şu ekspansiyon durdursam bu ödün dargak gidiyor. Ana şoň üstünde şu wagt Ukrainler işläp ýördi. O. Koşupýarlar. Şol ekspansiýa durdurmak üçin. O. Häzir ellerini galdyryp ýaraklaryny goýup ellerini galdyrsalar, ortaya ertesi kim bilýär Litwan aljakmy, Baltika. Yok ben. Aljakmy, Polşa aljakmy belli değil. O Polşa'nın beylek nemelerin ya nimetine çenli yetken. Yeter abi. Sadece durmuyor. Yine de öğün toporlardan ağrık gider. Doğru. Öyle iyidine de seyreden o. Sibirin içine bir seyredik kurun adamlar ne yapıp yaşıyor. O adamlar öyle işi yok. Doğru. Ya sapara doğru. Bu gepleşimiz 40 minuttan geçti. Şeyle bolle değil. O tir bolmasa devam eder elinizde. Doğru. Neyse Hasan neysen. Yine de şular var da bir nemeler var, gurunlar var öyle. Şu ekspansiyonlar. Oluyor. Bizim tarihçilerimizden bunu gururun etmeli. Tiyatrçılarımızdan onun şunun eden adına bedelini ödetmelidir. Yani şunun ne Türkmenistan'ı orta yani vatvalarında katı kırgınçılık ettiler de şunun bedelini biz ortalara ödetmelidir. Bunu yönü şeyle koysan bu yine de ertelerim kayıtılır. Onun Türkmenistan'dan neçi yıllap gaz çekendirler, alındırlar. 90-80 milyar gaz çıkıyattı. Yani Sovyet Tayyip yıkılayança o Türkmenistan'a iki köpüğün veren oktular şundan. Yani şu da atılan hem mecetinin nimetini ödetmelidir. Yani o niyaz fiyalak bir yetiştiren adamların tutup o Nalivoy varyant deyip ağırlaş geçirdiler de. Yanlış da tabii şu drujba gada provodu vardır. Hem Türkmenin gadının nevtinin bakatı nemetine kurulan demelerdir. O tabii bizim payımız olmalı ya da hem bizimki olmalı. Tamam. Biz şu datları ortaya çıkarmalılar. Yani güçlü lip nemet görmelilerdir. O güçlü olyan olsam bizim gücün kaçırmasının taraftarı olmalı oluyor. Başka nemedel. Ortadan 70% Türk milletlerdir. Şolun hem meceti ayağa almalılar, kaldırarsın. Onu yuvaş gider bu zatlar. Yani o orsun kimdiğini, o hakiki orsun neyemediğini son görmeli var. Yani elekten düşük kalanı var. Yumruk kalacak nemedir. Moskova'ya gidecek bir neme kalar. Bu da öd içinden ödü nemedir. Yani Putin bunu iyi şey ödü bizden kuvvet çekemeyin diye de şu attı yerdeydi. Ha o daşta olaraktan kömek bolmasadan ödü eder diýäňiz. Ya o. Onu şu yerde tamamlayalım mı? Bolya savol, olya iyileşler savolun sağlıklı görüşelim. Yine tir elinizdeyse devam edersin. Başka da temalar var. Şular vardı. Okupasyası vardı, ekspansiyası vardı. Bolya savol olya sana da çağıran için köp savol. Ha bu bolya vatandaşlar şu videonun aşağına link koyuyoruz. Yokman görün. Siz görmelisiniz, tarihi bilmelisiniz. Ne şeyler bolya savol mu? Sapara. Savol olya.